Rusiýanyň regional sudy opozisiýon lider Aleksey Navalnyna garşy gozalan ogurluk aýplamalaryny güýçde taklady. Ýöne onuň sertli 5 ýyl türme tutuklugyna hüküm edilmeligi barada hem karar çykardy. Kirew region sudynyň çykaran bu karary prezident Vladimir Putiniň Russiýadaky iň ýeti tanqidçileriniň biri bolan Navalnyň türme tutuklugyna hüküm edilmejekdigini aňlaýar. Owganistanyň howpsuzlyk boýunça milli direktoratynyň berýän maglumatyna görä, Lagar vilayatynyň häkimini öldüren partlaýjy terroristläniň Gurhanyň içinden salanyp gizlenen bolmagy mümkin. Häkim Arsala Jamal yerli mesçitleriň birinde Gurban bayramy münasebetde çykyş edip durka bombanyň partlamagy netijesinde helak boldy. Wakada basada 15 adam ýaralandy. Täjikistanda Islam Galkynyş Partiýasynyň syýasy geňeşi öz agdalarynyň biriniň tutulmagyny ýazgyryp çykyş etdi. Partiýa agdaty öten aksam huligançylykda aýplanyp saklanypdy. Ol mescidiň imamy Emomali Rahmon barada gurlap duran mahaly oňa çaltyrak doga dilige geçmäge çagyrş edipdi. Bosnia-Hersegovinanyň futbol jankyýörleri öz milli toparynyň ilkinji gezek futbol boýunça dünýä çempionatyna geçmegini uly sowkun bilen gutladylar. Bosnia-Hersegovinanyň futbol boýunça milli topary G toparynyň düzüminde Litvanyň komandasyny 1-0 hasaby bilen ýeňdi. Futbol boýunça dünýä çempionaty geljek ýyl Braziliýada geçirilir. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanys bolduňyz.